Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 22 iyun 2025 ýyl. Men şu sizin öňünizde häzirlikçe gysgaça habar bilen çykyş etmekçi bolýan, ol hem laýyk şuň daňdan sagat 4-de Amerikanyň harby goşullary ýa-da aviasiýasy Iranyň şu iň möhüm bolan 3 tany ýadro yarağı bilen mesullanýan yerasy laboratoriýalary bardy, dağlaň eteginde çuňlukda ýerleşdiren. Ine şolaň üçüsini bombaladylar. Iň agyr bombalar bilen inni Israilam şol ýygyny dowam etdirip oty, şo uruşyň aýdylşyna görä habar berilipdir, dumly dostdan her sagatda situasiýa üýtgäpdir. Iranam inni ýygyny Israil bombalap başlady. Garadına şol ön kaýdysymyz ýa-da 3-nji jahan uruşy başlanmagy ýam gelip ýetdi diýen. Ene biraz mundan 10 gün aňryk izahy bolan geçen waka sen bereli 10-njy iýunda Israiliň harby güýçleri, goşullary, aviasiýasy Iranyň hemme şol aerodromlaryny ýa-da PWO güýçlerini howadan gorunç güýçlerini hemmejin çympytyrak etdi. Täp inni Iranyň howa emesi howa meýdany gorosy barly howadan. Şoň üçin Israiliň goşullary arkaýyn uçup baryp islenlik ýerini öz samolyotlar bilen bombalaýar. Ondan edil şu 10 gün geçilen gecede de ene şol Iranyň ýanky ýadro ýaragyny öndürmäge ukyply laboratoriýalary bar. O barada ýam bir näçe ýyllaň dowamında diskussiýa geçirilip gelýär. Halkara guramalar aýdýar, Irana ýara bermek, ýadro ýaragyny ullanmak bolanak. Irana aýdýar, bir näme üçin ullanmalar? Beýlek döwletlerde bar şol ýadro ýaragy näme üçin Iranda bolmaly däliýän. Siýasaty öňe sürýärler. Indi näme? Iranyň iň bir ýemesi alybilme düşmany ýa aglan eden ýagysi Amerika hem Israil. Onu olar giýip oturanak bilen her bir çykyşyna, her bir mitingine, her bir resmi duşugyna Iranyň diýen sözi Amerika ölüm, Amerika ölüm, Israil ölüm. Ene bilen bar ne emesi şol 40 ýyllap ýöredip gelýän siýasaty şol. Şoňdaşyndanam ýene de şol Amerikan ýyşhanalaryny, Amerikanyň grazdalaryny, ýa Amerikan bazalaryny şu provokasiýalar bilen çogış edip, partladyp, öldürüp, zäherläp, ýesir alyp, aradan şolar ýaly 40 ýylyň dowamyny ýöredip gelýän siýasaty şol Iran Islam Respublikasynyň. Ondan daşgarynam olaň din düşmany yglan edenim hana Israil. Israil ýer ýüzünde ýaşama haqqy ýok diýip olaň konsepsiýasy şeýle. Şoň üçin Israiliň töwereginäki döwletlerde Iran özüne rakipli, özüne peýdali ýa özüniň diýeni etdirip biljek toparlary düzde we şolary hem maddi material ýarag bilen üstüne dik geldi. Ol hem Hamas hem Hezbollah ýene de ownuq uşak her bir döwletde de bar. Eni bilerim bilen bir zat bilen gowranmaly ýa-da geçler şol eger atomny bombany Iran çykaran güni demek Israil yer ýüzünden ýok bolmaly diýilen ýeme bar. Şolar ýaly düşünjemi pikir bar. Şoň öňüne almak üçin häzir aýdylýan zat Trump'ym 2 hepden 10 gün wagt berdi. O wagtyny hasabada almaýar, bir diýen zadyny erti ýygyna alypdy, erteki diýjek zadyn bir gün ýene başga çarag edip aýdy. Ýöne möhlet berdi, sen şuny beset ana parahatçylykly golçak kişili ýadro ýaraklaryny bize tawsir ýa ýok edeli. Iranym şonu etjek geldi. Ine etmänden soňam ine bular ine Israilden birleşip ana şoň atomny bomba döredilip biljek ýa döredilip mi dörediljegiň bäri ýanam onu bir näsil ber aýdyk gelýär. Ay ine şuň ýa erti. Onu görkezýän ýerlerim ýok. Sebäp
Nädip gorkasyllar o bir yadro ýaragy ol bazardaky ýaly ol kartoşka satmak däl, on giýdin ýagdaýda dörediýär. Döredilenden soň bizde bar diýip eglan edilýär. Onun märdi hiç kim hiç taýdyna. Hiç bir döwlet. Indi şo Eýran indi şu nerte son döretmeli diýip öňüni almak üçin edilen hüjüm we ýagdaýdy. Indi bulara giýje sagat 4'te iň bir howply, iň bir güýçli bombalaryny ullanyp ana şol ýemani ýok etdik diýip Trump'yň öýde aýtdy çykyş edip iň uly bazasyny. Eýran indi Eýranym çykyş edip aýtdylar we biz soňuna çäli göreşer, uruşar, indi seredin biziň etjek oýnumyzy pana Israýlyň üstüne şumar ýetişbildiginden bomba barnym ýagdyrýar raketalaryň, dronlaryň. Indi uruş ula turdy. Şey diýip pazar besledi bor, sebäp Amerika içine gatlyşandan soň diýmek, bular Amerikanyň garşysyna uruşmaly Eýran. Eýranyň arkasynda kimdi? On partneri bar, Putin. Ukraina garşy eden uruşyny dronlar kim berýärdi ýaraglary Orsiýada? Eýran. Inni Orsiýat Eýrany kömek edermi, etmezmi? Bellisi ýok. Inni Putin ırgylapdyr, o ýanyda, bu ýanyda. Sebäp ol Trump bilen dost boljak bolýar. Trump şonçu Putin diýennedi pana Ukraina ýara kömegini, adam kömegini etmän ötürdi. Şeými? Ine şonçu inni näme etmeli Putin? Aýty tarapy ýykylmaly. Eýran tarapy kömek etmelimi? Ýa sesini çykarman oturmalymy Amerikan bombalanyny şükür edip. Ine bular üçin bir ulykan sora. Zelenskiy aýtdy, o siz diýdiniz şumal Eýrany bombalaýaňyz, bize bolsa ýarag bereňiz, şonu bermeňizi biz sizden soraýasy. Sizin borjuňyz şonu etmek. Sebäp ol 94-nji ýylda ýanky bolşak kişilerini Budapest memorandumyny Ukraina himayet berjek, arka durjak, goragyn etjek 3 döwletiň biri Amerika, ikincisi Velika Britaniýa, üçüncüsi Orsiýetdi. Ukrainany alap elinden hem ýaraglaryny aldylar. Bugun Ukraina Orsiýada garşy goýmagy atomly ýaragy ýok. Şol ýaraglar, şol atom ýaragyny göterýän samolyotlar hemmesi baş bitir ana Orsiýada berildi. Ine şolar ýa çatak ýagda emele gelipdi dünýäde. Indi dünýäde iki bölünli, kim muny gorlaýar, bular boljaklar edilip oturan işi kim näletleýär? Ana dün İslam döwletleriniň konferensiýasyna İstanbulda Erdoğan çykyş etdi. Türkiýe prezidenti Türk döwletleri ýanky Eýrany gorlaw üçin birleşmäge çağırdy. Ýogam Eýran bilen Türkiň arasynda da elmedam dawa bilen jenjel, Azerbaýjan bilen Eýranyň arasyndaky bolşýaly. Indi bugun siz bilen doganymyz, musulmanymyz, biz bulary İsrail'e bombalatjak däl dip, İsrail'e garşy çykyş edip oturşmak Erdoğan. Erdoğan'ım indi Türkiýede NATO ýaralygynyň agzasy, indi beýerim çatak gelýär. Indi NATO ýaralygy näme jogap berer Türkiýe ýa Erdoğan'a? Şular ýaly bolupdyr. Bir topar döwletler, hatda Amerikalaryň özleri ana çykyşy ýörüş edip berler, İsrail'e garşy Palestiniň elini çekin. Ine näçe min biguna grazdan adam öldürildi, şol sany çağılır we den alır diýip aýdýar. Olam dogry, olam bar. Ýa aňyrda pozisiýon uruşydan bir tarap tenki, o dağın o tarapa menki gelin ikimiz uruşy ýok. Birer şäherlerin içinden alyp barýaly öz uruşyny. Ondan grazdan millet ilat ölmezmi? Ol ilki döwür kyýaly, göröwlüğümizin hyýaly, gylyjynyň gyýyndan çykar. Hana o taýda Hünkar paça menen berdi. Hani ýör söwüşe delin ýigitler diýilýär. Uruş ýokmy mahan? Ýeňseden urulýar, ýatan ýerinden urulýar. Urubam ýanky düşman öldürmem barbam ýene-de öz keppesini çağılarynyň aýallarynyň arasynda giýilgen ýaly. Ene 20-nji asyryň uruşam şeýleri. Ýöne bir begenmeli gowanmaly emedel gan nöküşlüğün ulusy inni başlanýar ýurtdaşlar. Şonu aýdaýdynym. Sebäp şoň ýelgini Türkmenistanda baryp ýeter hökmän inni bir zat belli.
Nähile edip şu uruş tamamlansın, yani parahatçılık yolu bilenmi, uruş yolu bilenmi, savaş yolu bilenmi, ýöne dünýä öňkülügine galmaýa. Endi men ozal bir näçe gezek ýatladyp geçipdim. Şol sebepdäki ähli döwletleriň rejimleri çalşylar. Dine İran'da, bizim o Merkavadiyamızda o oturtma, yani serdarlar var, dikme serdarlar. Yani şunun hemmesi çalışılacaktır. Ondan İran'ın öyle bütüğü qalır mı qalmadı. Yani bilem ulluqan sonra. Amerikalılar aydiya, İsrail'e aydiya, biz de İran halkına karşı hiçtat edemiz. Biz şu rejimi ağdırmak için, ya son amana getirmek için, ya son kol çektirmek için, şu yadro yarağından yüze uğriyas değilin, yani memorandumu, şartnama kol çektirmek için mezur ediyesin. Ne derecede inandırıcılıklı o barıdan tekürrün yok. Sebep 94. yılı Ukrayna'nın elinden hem yadro yarağını alanlarına da yine biz sen arkanda duruyası pana Ukrayna halkını kırgına verip otuyor. Ol bir. İkinciden İran'ın halkına bağlı olup durdu situasyon. Moğollar ayırsalar kim gelmeliğini sonra ortaya çıkıp durdu. Birinci gelmeli zat şu mahal Amerikan sol kongresmenleri bilen yankı yukarı aşağı palatasından görünüklü vekiller bilen Amerika'da duşu kim geçiriyor? Reza Şah Pehlevi'nin oğlu geçiriyor. Önkü padişahın oğlu 79. yılda Ağdarlan padişahın oğlu Amerika'da yaşıyor. Olaydı ya o gelin yine tazeden monarxiyani yankı padişahlığı geldelim. Ben atamın kursusuna eye olayım. İran'ın önküsü yani dünya devlet bolur diyen teride çıkış ediyor. Ne derecede onu İran'ın halkı kabul edecek ya etmeyecek ola mentak belli değil. İran'ın öz içinde de menlip ortaya çıkan liderler ya yolbaşçılar ya opozisiya yok şuul kuul. Ya şu Moğolların rejimi bulanın kökünü kırıp taşladı. Sol sana bizim Türkmen Şahradaki Türkmenlerden. 80'ci yıllarda, 90'cı yılların başında da sol Türkmençiliğimiz için, öz medeniyetimiz için, öz kültürümüz için deyip ortaya çıkan ya şu rejime karşı duran adamlar ahirsin yani al-Kuypaya kuynetti şu Moğolluğun rejimi. Onu aytmak gerek. Son çünüm şu Türkmen Şahran'ın son adını ütgödüp ona parsat taktılar. Şu yankı şu Pars milletini eğer şu mahar göçürüp getirip şu Türkmenlerin kovçumlarını ya köpçülüklerini oturan yerine oçaları yer su verip şu Türkmenin sanını azaltmak, Parslan sanını köpertmek işi bilen meşgulan yani. Ol 1 yılın ya 10 yılın işi değil, ol 50 yılın 60 yılın sonra şu taydak millet sanı referandum bilen sanarla ol Parslar köpçülük çıkar, onun Türkmenleri o azlık bolqar, onun o ses vereni kim olur dinleyecek. Yine şular real siyaset yörediliyor. Yine o tayda Pehlevi'nin oğlunun başında yankı diasporalar var. En ulu diaspora şu tayda Azerbaycan diasporası. Şu bütün tevrid Azerbaycanlılardan var. Gör neçe milyon olur. Ondan Türkmenler var. Şunun iki ulu diaspora ya kovçumlayın oturan milletler. Şunun hem ikiden yeme Kaspi Denizi'nin kenarı yakasına oturan milletler. Eğer bardı geldi, erti İran avtonom respublikaları ya devletleri bölünse ya parçalansa ona demek İran'ın ömüde Kaspi Denizi'nin hiç şeyli katnaşıgam yok, hiç ilteşigam yok. Ol kenarlar bir bölük Türkmen'e geçer, bir bölügem Azerbaycan'a. Demek ondan şu Kaspi Denizi'nin den yarısı Azerbaycan'ın Türkmenistan'ı değişli oluyor. Qalın den yarısı hani Orsiyet bilen Kazakistan'ı. Kazakistan'ın bizim Türkü devletimiz, Türkü milletimiz anırdan elleyen kök damarımız oluyordu. Demek şu Kaspi Denizi'nin 4'ten 3 bölüğü yine Türkü devletlerini kovulup duracak. Eğer şular yani paylaşık ya bölünüşük olsa bir geopolitikadan. Bellisi yok. Erti näme olacak? Yönü bir belli zat şu önküsü ýaly ol devletler dolandırılacak geldir. Bolmadan ütköşklük hökmen bolar. Ýöne şuň kun şu tagatda belli däl.
uruş şu bombalanmak bilen tamamlanarmy ýa-da dowam edermi? Ýangmyndan 2 sagat ozul Israil'in radiosynyň beren habaryna görä Israil uruşy dowam etdirdi. Näme üçin? İran ana şol urgudan soňra ýa günni 2 sagatlary ýygyny İsrail bombalap başladylar. Yüzlerce raketi bomba şumal İsrail'in üstüne taşlanıyor. Näçesi on ýolly gelýäka ýok edilýär, näçesi İsrail'e ýetip barýaka ýa içinde 3-4 sanaň şäherleň üstüne düşüpdir. Ene şolar ýaly weýrançylykla we adam ýetkisi bar. Garada o uruşyny başga indi stadiýa geçdi, sebäp Amerika girdi bu uruşun içine. Ýöne Donald Trump olary düşünürşi berdimi, haýbat atdymy? Eger häzir şunu şu ýerde durmasaňyz, uruşy dowam etdirseňiz, onu İran bilen biz başgaça gurlaşyr diýip olary haýbat atdy. Olam bar. Indi nähil boldy? Nenensi boldy? Şuma din jalşyny elbetde ýurdun daşynaky ýerleşmeli ýurtdaşlarymyz bolup geçýän zatlar diňleýändir. Hana ol dünýäň öňlükde şol Balkan welaýatynyň owasynyň üstünden şol uçup barýan raketler, samolyotlar, dronlar surata düşüp alınıpdyr sebäp bol. Gyzyl etrek bilen Esengulyň arasyna İran hana görünüp durdy. Demek şu tarafa barýan samolyotlar, raketler elbetde surata düşürler. Gümmür desem, göpür desem estelýändir. Ýani ulrak ýara kullanylsa, onda demek eger ýadro ýara kullanylsa demek biziň respublikamyzyň üstüne on ýelgini gelerdi. Hep ýadro ýaragandan gorunmak mümkin däl. O biziň samsyklarymyz bundan 1 ýyl ozal ýazypdyr. Eger diýe şular ýadro ýara howpy düşdi diýe adamlar diýe protivagaz eýmeler, ýüze geýleýän maska. Hawa başga näme etmeli onsoň? Ene geýdiň de sen maskany. O maska birinciden ula adamlar üçin niýetlenen, çağalar üçin niýetlenen maska ýok. Aýdel bir öýde ejesi bar, kakasy bar. 3-4 sanam çülpe çağasy bar. Ejesi bilen kakasa maska geýmeli, o beýleki elinäki çağalarym demegi ölmelimi? Hani berdi bir akıllı bir düşünce. Ol birinci. İkinciden ol maskany geýeniň bilen ol maska sen aňyry saklasa 1 sagat saklaýar. O soň näme etmeli maskany çykaryp dynmaly bolýan ýa ýemesini aşagyna filtrini täzelemeli. Kime öwredilipdir bu zatlar? Hani bir gaçyp atalgalar ýerdemiller. Hani ýeme grazdan gorunşy bardy, geçirilmeli sapaklar mektepden başlap ullara çelli. Nirde? Hiç zat ýok. Men näçe gezek aýtdym, ýurtdaşlar. Bir jagazy paratda görkezilýän alaja, muğlaja aýagyny tarpyladyp beren goşun bilen bize ýurt saklatmaz. Ene şoňa da geldik. Barça yararlaryny hany akydip ol Orsiýada berdiler. Ukrainanyň garşysyny uruşturmak üçin ýara diýip ullanmak üçin. Boş Türkmenistanyň içinde. Şumal aňyrdan gelmesin bir polk haýsamalda daşar döwletiň goşuny gelse hemmesi elini galdyrýar. Kim var aydın eliniz kaldırın, kim şol rejimi ataloglu goracak. Men dip orta çykynda adyňyz, familiýaň, ýüzüňizi görkezip çykyş edin bizem göreli. Bolýa men aňryk geçmän, şuň aşym o sorak jogaby men gatnaşmaly, ýene de kardeşlerimiziň biri geler. Şu meseleler boýunça ýurtdaşlar näme soragyňyz bar bolsa, bir näme pikiriňiz bar bolsa, iki hökmen ýazyň we aýdyn. Sebäp şu başlanan uruş bizim hem devletimiz öz için alıyor. Sen ol neytralip otada kümeňde aýagyň sırtynda bukunup ýatmak hiç kime başartmaz. Şoň üçin siz näme pikirdi? Nädip düzeltmek şu situasiýa? Biz nädip hareket etmeli? Haýsy tarapy tutmaly biz? Ya tutmalylarmy ya ýatmalymy? Şoň haýsy ýeňse biz şolon kışlyk bolardy. Şu 30 ýyllap edilip gelýän oýunla Türkmeniň şol kümsükligi şondan näme? Şoň üçin oturuň oýlanyň häzir aşama çelli wagt bar. Aşam Ýewropa wagty bilen sagat 20:00 ýa 8-de duşak näsip bolsa. Sagat oturuň hemmäniň öňünde sal.